Dinleyeceğin goşgy bolsun, gel kömekleşmeňe. Herede bosan diýenlerini geçirip, ýuwdunyp oňaýan. Men näme üçin ony gaýnma aýdyp bilemek. Ya, bosanyň ýüzüne geleýsemiken, men näme-de bolsa geçirimdi bolaýyn. Men gelin ahry. Böyle akıllıca, okun bilen balık, ha? Aýtaýsamykan. Akıllıca. Aýtaýynla. Otyrdun mu da? Otyrs balam, otyrs. Hani getirmen ailelerini taşırıp, anasını maydak kaydın gelen ayını geleni koy, bu ala. Yürün, yürü. Barın arası vardı, aylanıp gelin. Şoňa gaýnatamam ýok. Gelin, aydanacağım. Rahat diyecek bolýarmy? Ýaşmagym aýraýynla. Aýtyp deýnaýynla. Ayday balam. Ýok. Tawa. Heýde bir ýaşmagyň aýryp barmy? Aydanacağım, görýän boli. Bossan sen göwnüňe degiýä öýdýän. Gel balam, oturuş taýtany. Gaýrym, sen göwnüňe hiç de daýma. Bossan bilen özüm ymykly gürleşer. Baran ýerim bilen bolly käýärmeňa. Bir gelin senden, sen hyzmatyňdan müňde bir razydyr. Gaýnataňam otursa gelinim gowy diýip dilimden düşürenek. Gelinjam, sen ýaşmakly fiýlanyň özüne näme dermiýe? Ata baba diýip desollarmy diýip bir kemsel ýerine ýetirýän gyýdym. Ýaşmak gyýdym geliniň bezegi, fiýligi, hormaty bolup durýar. Ýaşmak ýaşynan gelin gyýdym, öz gyýnançynam, begençinim. Ýaşmakdan daşar çykarýan nädir gyýdym. Sen gyýdym gaty arkaýyn bol. Biz barka hiç sada alat etmegin. Sen men hem gelinim, hem gyýdymsyň balam. Ene, burada soraýyna. Toğru. Ýaşmakdan çykan dil ýakyp bilýärmi? Ol otmy? Sen bir sözü nereden eşitip ýördiň? Ya bir ýerden okudyňmy? Goýsana Batyr, sen hemme zady burnuň sokup bersiň. Men sana aýtdym-a, ullaň gepine goşulma diýip. Bar kitap oku. Men goşulmaga ýöne soraýar, mol bilmedik zadyny soramalydy. Benim soraýarmy? Çağa da. Bir yerden eşitten morandır. Çağa diyen bir biledi yerci var ederdi. Howwatda eşitdim. Ay bir başla sendimini saklap bolmaly. Barha oýuny oýna diýdim men sana. Ay oğlum, nereden eşittin onu? Bostandan eşitdim ene. Be, o ne yapsın oğlum? Çağan yanına yok. Ata Ibrahim'den eşitdi. Bossan bilen näme gurrun boldy aramyzda? Anuranca, yer neyem oldu? Ben bettirigi bu döner olatma daytan neyem oldu? Aydanacağım, mene sen daşyňdan gyýnan sana. Uy, gelnece. Näme bol beýle gynanar ýaly. Agdym ýaşmaklyça, şol olgap ýörsin, özüňe haýpyň gelsin. Seňe mende ýaşmaň aýryrça wagt bolla gelin. 2-3 tane çağan var agyn. Haçana seni beýdip ýaşyp getsek. Beýdip arzyly bolup bilmersiň. Kaýnym ýok meýdi. Neme diýjek bolýar? Bossan kaýna keçek, gaty domduja diýjek bolýar. Olama sana zat diýmen oňyan näler. Bolmandan sana ağaçı sözüne oklayandır o. Her edip gelinle dili yetmeyen ağalayan näler şo? Goňşy, men sizi goňşym bolanyňyz üçin sylaýan. Onsoň men durmuşymy size näme gydykly? Gülýaly günüm bar. Men üçin şuly mukaddes bolşaly, ýaşmagym mukaddesdir goňşy. Gaýnkejim bossan arada aýdýan bolsaňa da ol gyzyl ýaly maşgaly. Ol edil gaýnym ýaly men gowar ýa. Her gedek gelenni
Güler yüzü süýüç söz bilen gelip gitje. Maňa şol bes goňşy. Bu santäç näçe dogumlam bolsa ýüregine zat ýok. Şolaya gelin bolup gelemde bilmeýän zatlarym şola öwretdi-de. Häl şunu jaň edip ýagdaýymy soraýa. Bu santäç ýalgan kejeň bolsa armanyň näme goňşy? Oy Aydany can meňe diýmedim. Go bolsa gatu men öňe diýedim. Ýöne de diýme goňşy. Goňşy aýbyny ýapar diýipdirler. Size aýpsyz ýerden aýp gözleýäňiz. Aydany nähil geçirimli gelin. O meni goňşymyň ýanyna ýamanlabam biler taýry. Emma o men hakda nähil ýaxşy görümler etdi. O goňşymyzy gürlemez ýar etdi. Şu ojoň awra edip çarşýan gelinimiz barka, men bolup börsüm diýsene. Meni näme etsemken? Ötünç doğru aýdamykam? Ya bilmediklerem bolup gidiversemmeken? Yok, her näme bolsa da Aydanyň öňüne ötünç doğru aýyn. Goňşy, onsagam şu wagt bossan gelmeli men şoňa garaşýan. Ben kep ýa gelmedim goňşy. Indi men şu matany aldım o tatı daýarlardy. Şonu taňa görkeräýin dedim. Anda. Hawa, ýesebesin goňşyjan toýa gey. Taňra ýalkar. Ýöne mene kep ýa gelenler toýdy. Hiçim aradan gaty köp. Ketdirip oturman bana. Gelincan. Batyrjan çağır. Oynap ýadanlar. Çöreğini soğuyacak. Etenem diyara. Çörek yerli. Anam nasıl? Annem bilen atam öýdü. Şoň çünemesin ya. Yaşınmasa näme bolýar? Yaşınmasa aýyp bolýar. Näme seňe yaşynmaýarmy? Yaşynýar. Atam näme mawdy ýaşaýarlar. Owa barsak yaşynýar. Atam da öýüselere yaşynýar. Galan makta yaşynanok. Şeýlim onu ýöçürüm diýdi. Ay men aýagyda jaksaň rak gelerdine. Men bilýän, sen öňünde men günäli. Indi men aýtmasam hiç iýinjelik bilemem. Sen hakynda ýalňyş pikirler eden ýerlerim boldy. Her gezek gelemde sen göwnüňe degdim. Kemala gep berdim. Garaz. Özümün bilemok näme üçin men şeýdenmi? Ýöne menini bilýän. Bizim şeýle mehriban gelinimiz bar eken. Goňşyň eden gurrumlygyny tötenden dinlemeli boldum. Şu öý hakynda men hakynda eden gurrumlyň ýüregimden çykanda men ynandım. Sen meni öwüp arşa çykardın. Aýdanyjan, sen ýene bir gezek öz beýikligini sobut etdin. Meni bagşla gel. Ejejan, Näme gaýdym? Anha şu şaýy seni öz geliniň üçin niýetlep saklapdym. Emma men ýalbaryp oturamsoň, sen düz men maňa beripdin. Indi bolsa şu kümüş şaýy öz münasip eýetine gowşurjak. Ejejan, aýdany al. Bu senki nisip etdim. Bolýa gelinjan, bolýa. Gel gaýdym, gel. Otan gaýna ýene eken. Ahir düşünen mordan bolýagyň. Işten giýiş ýaşy diýendirler. Hani otur oglum senin. Oturan. Hanna harda otmaň alyň bakary. Bismillah. Alın. Ağzına yaşmagy, edebiň öýü, mylaýym bakşy göýä bir ömür.
Hederlere taqdim bu ömrüm boyu yaşmak yaşak gelýär ençeme döwür. Yaşmak yaşak gelýär ençeme ömür. Gelinleň buýsonjy owadan durkuy. Yaşmakda cemlenen edep hayaty, filagy, hormaty, sarpafy erki. Şahir durup bilmez goşu koman, uğur yaşanyp geçip giden mahaly. Yaşmağın aslından pışırda perun, salam bilen oýurýasyň seheri. Sen şeýle owadan gelin, yaşmak sana, sen yaşmaga berýän görk. Şoň üçin bolmaly hükman, yaşmakly fiýlanan ojaklaram berk. Oy yaşasyn yaşmak, bedesin yaşmak, güllün görklü gelinlerin alkymyn. Agdyna yaşmagy gözünde mehir, arzuwudur şeýle gelin her kimin.